Türkmenistanda şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan zähmet haklarynyň 10 göterim ýokurlanmagy bilen büdjet işgärlerinden dürli maksatlar üçin tutulýan tutumlaryň möçeri hem artýar. Netijede Lebap vilayatynyň dürli döwlet edaralarynda işleýän büdjet işgärleriniň ençemesi aýlyk zähmet haklarynyň iş ýüzünde 10 göterim dälde 7 göterim ýokurlanandygyny aýdýar. Men 2022-nji ýylda ähli tutumlary tölänimden soň elime arasa 1300 manat galýardy. Ýöne aýlyklar galdyrylandan soňra ýanwar aýynda elime alan aýlygym hem ondan o diýen üýtgeşik bolmady. Sebäbi aýlyklar 10% ýokurlandyrylan bolsa tutumlaryň möçberi hem artdy. Şeýlelikde ýanwarda elime 1390 manat möçberinde aýlyk galdy. Dip Türkmenabad şäheriniň jaý dolandyryş edaralarynyň birinde işleýän işgär anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň edara kärhanalarynyň köpüsinde işgärleriň aýlyk zähmet haklaryndan 4 göterim salgyda, 2 göterim pensiýa fondyna, 3 göterim saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasyna, 1 göterim kärdeşler arkalaşyklaryna alynýar. Aýlygyň ýokurlansa tutumlaryň möçeri hem artýar. Şeýlelikde hakykat ýüzünde aýlygyň doly 7 göterim hem ýokurlanmaýar diýip Türkmenabadyň bir edarasynda sakçy bolup işleýän işgär anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap büdjetden maliýeleşdirilýän edaralaryň, hojalyk hasaplaşygyndaky kärhanalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň işgärleriniň aýlyk zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýiji haklarynyň möçerleri 10 göterim ýokurlandyryldy. Lebaply büdjet işgärleri ýaşaýyş durmuşyň her ýyl onlarça göterim gymmatlaýandygyny aýdyp, aýlyklaryň 10 göterim ýokurlandyrylmagynyň ilatyň durmuşyny gowulandyrmaýandygyny belleýärler. Häzir iň arzan uwunyň bir haltasy 370 manatdan 5 litr günebakar ýagynyň bahasy 155 manatdan satylýar. Ýaşaýyş üçin zerur bolan diňe şu iki esasy azygy satyn almak üçin aýlygymyň tas 40% gidýär. Mundan başga-da çaý, şeker, methe, et ýuwunyp ardynmak üçin senaga terişdelerini satyn almaly, gaz, elektrik we suw töleglerini tölemeli. Galan zatlary özüňiz hasaplap görüň. Dip jaý dolandyryş edarasynyň işgäri aýtdy.